Türkmen bedewleri gadymy toprağımyzyň gudratydyr. Öýe ojagymyzyň ýaraşygydyr. Bahasyna ýetip bolmajak milli baýlygymyzdyr. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hey canavar. Çaparım. Selamun aleyküm kaka. Ve aleykümselam. Hagaman marol. Ezecan, ertirin hayırlı bolsun. Turdun mu oğlum tamamen? Ha merdan. Kaka selamun aleyküm. Ertirin hayırlı bolsun. Ve aleykümselam. Turdun hagaman. Hani oyun cemlärle? Onda mene başladım kaka. Göçüm senne gally. Piyadany aldım. Ha, beytdin o. Wö. Atım yoklu ho. Yoksa da menkem yoklu. Muallim çek ballım. Tuvaleme. Hani getir göreyim. Edelcanı yarı bolupdyr. Men atım da muallim. Oň adyna näme goýjak? Çapar. Tuvaleme. Gaty go bolupdyr. Berekella. Hani artdan jan ýeriňe geç. Okuwçylar, şuň biz sizilen dostluk tema boýunça tapak geçerdik. Tapamyzyň esasy maksady dostluk barada surat çekeriz. Okuwçylar, dostluk bu insan bilen insana, Mehri. insan bilen haýwanlaryň arasynda. Mehri. Elin ver. Bir sana birem bana.
çıktı. Angörün vakali. Mehvanileşti. Bu toygunlar kendilerine ilk çok geçmekle mekser ederken yine de adetler yüzün tatmaryalar. Yine dinleyişimiz yani çapar kim arani açlığa salcaya didinin kuvvetini arttırayan çapar ardını bellahana barkak koluyla akbeliye. Açık çapar, Pellahana'dan birinci vurup geçmekte başarıya. Berekella çapar, berekella. Nurmurat. Kellen qıdığına çapıp barýanyň demir däli. Janly attygyn ýatdan çykarýan oýjan. Nädip dözýäniňe haýran. Pillahana şogamçy bilen yetilýän bolsa, bayragy kimde de yetiresler ýok. Kimde ýok gamçy. Ýüregiň bir ýerlerinde sähelse de bolsa adamlyk duýguň, insanlyk jogapkärçiligiň bar bolsa, bula berme gamçyňy. Aytyp bolduňmy? Dogry maýdaýyn, sen kartykma şu wagt. At menki, gamçy menki, saňa näme? Atı devsiläp çapma. Säher duman içinde. Goýber onuň jylawyn. Öz serden geçenne. Şat günüňde şat durur. Toyda şöhratyň bolar. Mahşar günüň ağlanlyň. Birisi atyň bolar. Bula berme gamçyňy. Köz galmasyn teninne. Sen beren duýduň üçin. Alqyş wahir deminne. Ejejan. Biz ýeňdik. Tuweleme. Kutlu bolsun. Höwrü köp bolsun. Kakam öýdemi? Öýde oğlum. Kakamyr Begenler. Çapar getirdiňmi? Berdiňmi otun sugyny? Getirdim kaka. Neme? Kaka biz ýeňdik. Görýän, oňorupsyňa. Harby wekillikden hat geldi ogul. Aýyň 21-ne harby wekillige çagyrýarlar. Onna taýýarlygyny görüber. Ece, men Mehriň ýakatyny eltip berjek. Mehri? Cennet. Cihimzan sen mehlere var ýa-mı? Hawa, Uyam, sen şonsuz da mişin kana. Getir menek daýynna. Bolýala, bilmedik boluversene. Meni daýynna. meh alanna, meni ýüzgara däýme. Özüňem üntlice bol. Gullegenne jan gowunor degäýme. Uyanzan, sana dönöýün. Sen arkaýyn bol. Ussa berdiňmi? Eliň çek. Garagolluga alman eşek gelle.
Eýway. Nire gitip barýan gulleri? Geljek häzir, geljek. He Arslancan sen miydin? Assalamu alaykum Gel Güllenece. oğlum. Ne şun cennet uğrattı? He şeylemi getirip alam. Yeňişleriňem gutly bolsun. Hemişe atın çıksın. Han beýdip kapıda durma. Gel oğlum. Ýanca çay demledim. Güllenece. Ertir menen nesip bolsa har bugulluğa barýan. Hemem sağ bollar şaýynlyydym. Tuveleme. Dünýäli eliň tor bolup şu köçeden mektebe gatnaýanyň. Sağ gidip aman gelgin oğlum. Sağ bolun Güllenece. Hani sen elim güllü bolaryn diýipdiňa? Ana nay Selvi. O Arslan mara adasysyň ogly. O biziň bärki köçämi. Gara şuullar saňa. Gaýdym. Arslanjan geldi. Cennet ýakaň uradypdyr. Al gaýdym. Tuveleme, iki ayaklı iki günne diýlen ne? Arslanam harvugulluğa barýanlydy. Nesibesin gaýdym. Gulluğa? Howa balam. Ala. Mähre salam. Salam Cennetcan, gowum ýadaýlaň? Gowy, ödüňem gowmy? Yakan eltdim Arslan. Ödüm gowsuran diýip tuvelin. Getirdi. Ejemal galypdyr, gowja bolupdyr o tuveleme. Gülýaýdynyň rengi sazaşypdyr, açylşynam haladym. Haladyňmy? Aras tüýseň eliňden çykan işte. Halan olsaň bolýala, şon soraýyn diýdim. Cennet, Arslanam harwagullygy ýetýämiş diýeşdim. Sagaman gidip gelsin. Hawa, sag ol Mähre. Bizem demir ýol menziline gidip uğratjak bolýas. Senem gidäý biziň bilen. Bolýa, garaşýan. Hormatly ýolagçylar, Maraş gawa daýrasyna gatnaýan 6-nji ýolagçylar demir ýol menzilinden birinji demir ýoluna gelip birýärdiňi size bildirýär. Ogul, saňa köp zada diýip durjak däl. Hemme ýerde de durmuşda da awray gerekdir. Ýöne gulluga deňde hasam wajypdyr. Her ädimiň hataplagyny, turgulleşikde de çynyň etkin. Senden köp zada garaşýandyr ogul. Birden gullukda attağınan aytalar tüs bolay. Ýöne oğlum at minöňde hädirjek bol. Ýaşly gidip bir ýerleňe agyr daýmagyn. Ejeňi ala dettirme jan balam. Ala dedere zat ýokla eje. Arkaýyn bol kaka. Ýediňizi ýere salman. Çapara da gowseradyň. Sen çaparala detme. Özümiz sereder. Esasy sen özüňe serer. Saga maňja gidip gel. Hormatly ýolagçylar, Maraş gawa daýrasyna gatnaýan 6-nji ýolagçylar beş galaňy size duýdurýar. Mähre gelmedimi? Boram. Borny saman. Meredith maksat. Men.
Muradov Ağa Murad. Men. Merdanov Sapar. Serdarov Qurban. Men. Şarif Döwran. Men. Yağşıgulüf Mekan. Men. Gurdov Arslan. Men. Sağdan adımlap. Yürü. Dinim sağ Qur'an'ın alıptır. Sen näme sağdan mı? Edilödi. Harbalarda edilödi dälle, hut şeýle. Şeyle. Atlı uğradı bugün tezeden İçine de yine bir Yanımda olanların var Sebep bezini esker Hani yer esker Edimle gör esker 2 yılın til geçer Vatanı gor esker Yarını zor esker Batır gaynir tol esker Dostum bil vatan kulluğun var Yarın ya da düşe gün ya Oğullar vatan kulluğun var Yarın kara şarunlar Dostum bil vatan kulluğun var Yarın ya da düşe günler Oğullar vatan kulluğun var Yarın kara şarunlar Yoldaş etkerler, Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımız, mertler, vatanı beygir yaratı kitabını, ingo vasılı yörülgülür. Vatanın beygilmenin hatiratına amal ediyenlerdik ya. Yigitler, vatan goruğu, mukaddesin goruğudur. Ol mukaddes borçtur. Vefarlık kasam olsa, şol borcu bak ıgrarlık kakınnaki ehtimidir. Bugünkü gün harbi kasam kabul ediş tabarasını men sizin ehliğinize harbi bölüm terkerde hükmünü vatan önünü bir kemsiz kulluk edip avray mertebe kazanmanızı arzu ediyor. Men garaşdyk. Bir taraf Türkmenistan'ın raýaty Guwanç Ýalmuradowyç taryf. Mehriban halkymyza we Türkmenistan watanma, Türkmenistan'ın hormatly prezidentine, Türkmenistan'ın ýarawly güýçleriniň belen terkerde başlygyna we pal boljak-dymy Dawral kasam edýär. Türkmenistan'ın konstitusiýasyny we Türkmenistan'ın kanunlaryny, Türkmenistan'ın prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigimi, harby düzgün namalaryň talaplaryny, serkerdeleriň we başlyklaryň boýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borcu münasip berja etjekdigimi, Türkmenistan'ın adatlygyny, garaşsyzlygyny we konstitusiýon guruluşyny, mehriban halkymyzy we ediz watanymyzy mertlerçe gorajakdygymy kasam edýär. Tügeleme harby ullugy denýäňi. Ýüzatçylan ýaly gowunymy. Bar gaýym aýyrlaýdy. Gaýgy deradat ýok Fähra. Şonu da görýänsem ynjalmany tyrdım da.
Harbyly watam gowy elşipdir. Şu ogluňa berkirek daryan weli herne dogry düşüne görsin. Onun köp zada garaşam soň şey diýen. Inne ulyýyp bol ahyryn. Düşünür. Ýöne gününi at üstüne geçirmeti meni alada goýýa. Göwnüňe beýle zatlar getirmediler. Özüň görýäň-a, ogluň at üstüne darwa ýalaga how. Galy berse de kiçilikden at üstüne ahir ol. Gözümiň öňüne ka ýene gowdy. Harburlukda näderkä? O taýda da at minjek bolsa, Hiç adam bolmaz. Sen bärde galpyllap otursaň, aňarda da ogluň iňjalygy bolmaz. Giň tut göwnüňi. Ahyrdan arzuňa da ýetdiňmi? Maňa da at bermedilerim ka diýip ýördüň. Arzuwuma da ýetdim, arzuwa da. Serkerden maňa arzuwy erkidenne gaty begendim. Gat ynjykdyr öde. Çapara da meňde mandyr onu goýa. Çapar? Haýsy çapar? Owo da katymda, idil şu da. Seret boynuny idil çaparda. Bu atyň ady näme? Serpay. Meň serpayım. Gowady bar eken. Inniden beýlek muňa özüm serederim. Armaňda. Salam Hüseýin Ýolşapdan. Salam. Öwrenşäňizmi? Hüseýin. Tanşlyk üçin seni edip durmak ýeterlik däl. At çap beren soň bilýänsiň. Esas tanşlyk atyň arkasyna gonaňdan soň başlanýar. Hani eýerlatyňy göreli. Ýolşmaýar. Erkin otur. Serpay bile düşünüşmek anta da der. Häseti kıyın ragat.
Odur ki minen etser atalyk harby gullugyny tamamlap gidilbäri hiç kimi goloyna getiren ok. Gaty we paly gollugy da. Ýöne sen oňlen dil tapsaňa men ananýan. At gaty sızgyrjanlardyr. İlki bilen oň ýüregine ýakynlaşyk. Yürekden yapış. Soň at arka tek bolar. Serpay. Görýän bilen açykmasyň oýdan. Özüňden var. Gezip etmäne açyk gitmeli bolarsyň. Gurbanow. Men. Taýmada şuň köprek gedirmeli. Suwuny azyrak ber. Et atanam ýerden. Boýarys maýor. Toyçyýyz. Men. Öňde çapsyk badyr. Guppolyny ýymyny azaldy ber. Ýarys goloýla berenne arpasyna emmekke jogyny uny goşup başlar. Hutçeýleýärler maýor. Feytuleýew. Men. Öňki tertipde dowam etdirip ber. Hutçeýleýärler maýor. Bugun näser paýy ýmermedimi? Häzir anyklar söýleşmeýär. Ordof, näme bugun terpaýa ýmermediňizmi? Ýolş kapitan, men munyň awalanyk heýde aty aç taklap bolarmy? Ýmede diýjeksiň, şeýlemi? Ýmeýän bolsa bir emmasy badyr. Ece kalkam elenokmy? Gelýä balam. Biraz eglenmeli bolupdyr. Ana ondan nahar yiyecek ha. Kalkama garaşyk. Nahar iýmeseň bolmada oglum. Häzir kakan sen iýmen garaşanyň görse, ala dederem. Gelani, nahar iýmeseň sen näde boljak ha? Ýaşy sen, gowy, özüňizem gowmy? Kakam daga da köp salamayt. Alo. Gelnece, salam. Vay Yurjim, senmi? Gowmy ýagdaýlaň? Gowy, özüňiz näili? Öýçür, çagalar. Gulluk näýilensoň? Ýalty, berdäki ýaly islen wagtyň ýatyp, islen wagtyň turup abilýän nälsiň? Hemme dat gowy gelnece. Uqymamsa ýagdaýlarym gowy. Ýogsa da çapar gowmy? Qaqaňa çaparyň
Arslany göresi gelýär diýe. Inniki çapşyga taýarlaýarlar ony. Çapyk suwar kim? Men bilmedim. Merdan bilýän bolaýmasa. Ha, dogry. Bolýa gelnije. Sag oturuň. Hemmesine salamy ýetireberin. Hukman, senem sagman gulluk et ýurjym. Jaň edip dur. Burçun taraplary merkezli radiusly töwerege galtaşýar. Häzir oglum. Alo? Alo? Be, eşitilen okla be. Alo? Gelnije. Gelnije. Şunu çatyp beraýin-da. Şunu diýeneýin häzir, goýay, soňraýak çatyp bererin. Gelnije soňrak diýmäýdi. Yer onsoň, özüňe me öwrenmeli bolarsyň. Ya gennejeňe ýanyň bilen gulluk ekdäýjekmi? Bolýala gelnije, düşünäýsene. Mezheýdiň başynda hormat prezidentimiz halkara pediatriýa merkezini gurmak hakyndaky, halkara onkologiýa ilmi kliniki merkezini gurmak hakyndaky hemde stomatologiýa merkezini gurmak hakyndaky kararlary gol çekdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz Aban Naýyp adyndaky halkara atçylyk akademiýasyny düretmek hakyndaky fermana we akademiýanyň meselleri hakyndaky karary gol çekdi. Döwlet başçylygynyň Şulaka bolaydy. Bayram Durduýew bu Indi biziň atçylyk sanatyny gullabasar. Hormat prezidentimiz ýöňde durýan wezipeleriň wajypdygyny Nezip bolsa harby gulluk tamamlap menin akademiýa ýerine gatnaşdy. Vice-premiere olaryň talaby laýyk ýerine ýetirişine gödegçiligi üpçün etmegi taşyrdy. Arslan jaň etdi. Arslan jaň etdi. Nämen hat ho? Kaka Arslanjan etdire har bollukdan. Ha, Arslanjan jaň edipdirmi? Arslanjan jaň edipdirmi? Türkmenistan ediz vatan, bu sözde ırar var, bu sözde kasım. Türkmenistan ediz vatan, bilip terkerde başa ederiz kasam. Yüreklerimiz baqi boysunçdan dali, gorsak da joşur yar vatanı qwali. Şöhratlan yar geljekmezin ak yoli. Bu sözde ırar var, bu sözde kasım var, bu sözde vefa var. Türkmenistan vatanı. Hatarçı Sarif Quwanç. Men. Hatarçı Seyit Qulief Allaverdi. Men. Hatarçı Toyçiýew Perhat. Men. Ady familýa çykmadyk bamy? Hiço!
Rota yatın. Süleyman. Süleyman. Näme dost? Doymadyňmy? Ýa-da ýuşdan ketäýdimi? Näýlei bolşuňyz çaga ýalay baryňyz. Hamana özür süýüp görmedik ýaly. Biziň emä ýüregimiz boş däl bolyn, edil suratyny galtyklap ýöramdak. Heykelin ışıklanış ulgamna, onun giyjeki görnüşlerinin öýe bolşy kesipde bolmalygyna derul ilsermeler. Umuman bu günjüň awadanlaşdyryşy we bedegi türkmen halkynyň milli boýsanjyna öwrilen ahyrteki bedewleriniň öýe bolşy aýratynlyklaryna mahsus derejede ýerine getirmeler. Şeýlekem hormatlar kadagymyz Akan atly bedewiň heykeliniň töwereginiň gözelligini nazara alyp, ähli derul tagallalaryň edilmeligini belledi. Ýurdumyzyň ähli günjöklaryna ýaşyl dowlaklarynyň döredilmeginiň wajypdygyny aýdyp. Alo? Hakati oturmun. İşten gelende dukana sowulyp işte açar alay diýjekdim. Şökle, men buň giyjirek barmaly boljak. Onsoňam gereň şo bolsa, beýip adary galyp bermek näme gerek? Masal üçin noşun gönözüne jaň edip targap bolýar ony. Men saňa belgisini urady näde? Özüň sargay. Eýýam uratdym. Eglenýärmiň sebäbi harby taryplar gelmeli. Sapak geçme. Saat 4'te başlaýar sapagymyz. İýam saat 4 bolup barýar. Oho, eýýam 4 bolup tura. Habarlaşar. Batır at bilen batır. At batır bilen at diýler. At menende ilk bilen özüňi ynamyň bolmaly. Sähelse ýaýdan soň ikirjiňlenseň at muny bada bat duýýar. Gorku damarlarynyň biri ine şutaýna. Gorku damarynyň tirpilledigi at muny göni duýýar. Onsoň at bilen adamyň arasyndaky görünmeýän bağ üzülmek bilen bolýar. At bilen düşünmek kıyın bolýar. Göreğlüyna okumadyňyz ýokdur. Bilýän bolsaňyz, göreğlüýniň döreşi şakasyna onuň oglunjykka jygaly beg bilen kowdan gaçýan ýeri bardyr. Şonu jygaly beg agtygyna şeýle ütberýär. Şeýle gaçka gaç, kowha kow bolmagyny kowsola düşmek gerek gelir. Soğukkanlı bolup ýüregiňi ýerine saklamak gerekdir. Sen kowsola düşüp uyluğunu sandıratsan, ol jenewerim sen gorka düşönüň aňyp toýnak kakşyny ýitirer. Ine, görýäňiz näme? Edil ýan kaýdandanma mysal şu.
Salam daydajan. Gelin. Şolar eken. Gowy gaýdym, saglykmysyň? Perman molumlaryň öýümüşe? Hawa. He. Edil üstünden geläýipdir. Ýörüň hani. Ece, mehman geldi. Amanmyň gelin, aman sagmyň? Salam elik. Perman molumyň öýümi käbalamşy? Hawa. Edil özi. Anemen, aýtdym size. Gelin, geçin. Gelin, gelin. Ýörüň hani gelinler. Sağ urgun oturanmasaňyz gaýdym. Öýçer, malbaş, hemme saglykmydyr? Hudaýa şükür. Gowçuluk. Özüňiz nähili? Şükür Hudaýa. Oba gara saglykmydyr? Şükür Hudaýa. Aýdy oturuň. Köneden gelýän däp bar. Bize ýetigimizi gözläp geldik bana. He. Tügeleme, boylaryma döneýin bana. Şey diýseňiz läň asal. Hawa gaýdym. Özüňiz kimlerden borsuňuz? Ogluňyz kim? Näme kär edýär? Ay ödül. Ay ödül. Ho, Merdan. Men şugun ak köýnegimi ýeňme, gök köýnegimi? Sen şu işinde bedegilerin tanıştırış davarаты var diýdiň dämi? Barlygyna ba welin. Ak geýäýsen onu. Men iş kagylym nerede? Ene berdi. Ine kardeşler bilşimi diýäl häzirki wagtda telekeçilik buğdaw arkadagy serdarymyň saýasynda gününden ötýär. Şeýle hem adyk bolçulugyny öğretmek, el ýeterli önümler halkymyza ýetirmek barada aýdy giderli tawsyryklar berilýär. Biz hem şol işlere jogap edip iş tepkinimizi gowşatmalylar. Häzirki wagtda bolsa kärhanamyzda 10 näçden gowrak önme önürler. Şu döredilýän şertlere jogap edip noş harit nişanmyzyň itburun serwetiniň täze daşky bedek işleri bilen tanış etjek. Bu önümüz barada gahrman arkadagymyz Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitabynda hem giňişleýin belläp geçýär. Şunluk bilen döwrewap görnüşde daşky bedekleri halk köpçüligimize ýetirip, iş tepkinimizi hasam kämilleşdirmeli.
Ene teň wagtlaryny ruhsat tatyň. Hiýja galaýma. Yollaşma örgütnäge ruhsat ediň. Patrol başlygy Leytenant Jumayev. Atçılık toporunun hatarçysy Arslan Gurdov. Resmi namaňyzy görkezdiň. Ha, atçylykdanmy? Bolup elýär. Atçylygyň esgeri atlary synlamagy daýjak ýaly bolyn. Onuňyz dogry bolyn. Ýöne bu ýerde de maňa atlar ýatladýan zatlar bar. Hoş wagtyňyz. Sag bolun. Dogry maýsam, mena on gözlerini, uğuz basyp ýöreýişini, hatda dört aýaklarynyň sesini ýatdan çykaryp bilemok. Käý wagtdagy Aho, inim. Bir çaşyň gözüne sereden ýal etdiňle muny? Sen bir zady bulaşdyrýan bolaýmy? Ay, ýok agam. Bulaşdyrmak. Menime näçe ýylyň suratkeşi bolyn, dört aýaklygy çekilenini göremok. Ha, agam ýok. Ine siziň çekmeli suratyňyz. Ha, şey diýsene. Ýanky tarypla oturanym, men çaparatly atym. Ýöne men çaparym bilen ikisini bir suratda baglanşdyryp bolmadymka? Söýýän diýsene. Bolar nim, bolar. Zahra, bir ady goşurak bolaýda. Aşhanada oturany döndürdiň ha? Artlanjanyň gowurýan naharyny bisirýän. Biziň gowurýan naharymdan bişir arasynda. Tiziň gowurýan naharyňyzy gelinler bisirer. Buna beýle ötüşýän. Eşitdiňmi kakasy näme diýenimi? Eşitdim. Eşden bolsaň Arslanjanyň toý dabarasyny tutubereli. Kakasy näme diýersiň? Eşden bolsaň Arslanjanyň toý dabaralaryna başlabereli. Be, gowy pikir. Oğlun Mehirjany halaýa. Öýde aýtmasa da bilýän. Diýjenelliýänmiň sebäbi arada gydyna sawçy gelipdir. Bolsa da gülle olaň saçagyny açmandyr. Olar mektepde de bile oturýadylar. Mektebe de bilecek diýdiler. Be, bolup biljek zat. Ine. Näme bolman? Inne näme etmeli? Oňam näme etmeli bolarmy? Sawçylyga gitmeli. Ha, kyn öde. Ana. Kyn zady ýok. Gülle de ödümiziň köy. Gydyny bizden gowa görmez. Günü bar bersekmi kek ýa? Günü bar taňa hezlik ýok ýaly. At oýnatmaly. At oýnatmaly? Onda ilki özüne duýduraýalymy? Kakasy, saňa diýär. Be. Ya özüne duýduraýaýynmy? Kime? Näme duýdurmaly? Uy, muny. Gülle aýtmaly. Sawçylyga barjak diýip. Näme sawçylyk ol?
Uy. Ine sana. Köş. Han sen maňa täzeligi ma diýipdiň? Täweliklere bar 2 tane. Biri gowy, biri merwet. Haýsyna naşlaýyn. Gowsundan başlaý. Dünkü çapışykda çapar ýeňiji boldy. Çapar ýeňji boldymy? Hawa, onsaňam arada maňa sawçy geldi. Erwet täzelik diýenmem şol. Arslan, sen meni dinläň oýtjan. Ha, ho. Golaýda maňa sawçy geldi diýen. Näme sesiň çykarman norsun? Sawçy? Sawçy gelmelen-de. Way. Way şol. Gyýyz maşgala gaýtam sawçy gelmese alad etmellämi? Sen tanar ýaly bolmandyr. Wagt düşünýänle mähri. Esasy sen men hakda nähil pikirdi. Mehrican. Gıydım kakana çay demlep bir, kakan çay diye. Boraçyjan. Mähri? Güllü. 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 Näme kakasy? Gyýdyň aýt. Çay demlesin, bir ady adadım. Mehri öýde däller. Çaýyň özüm demleýerin. Nire gitti? Tadawyň ýyda aýlar bar a jorasy. Owo. Şo dowlanyny şäherde belleýämiş. Şoňa gitdi. Sen taýla ber, menen bararam. Mehri, salam. Salam Resul. O meýdaýlan. Gowy, gowmy özüňem. Sağol, gowy. Sen hem şu doglanyna geldingmi? Hawa, ştaýda ýakyn joram doglangyny belleýär. Tugulmy. Gowmy işleň? Hawa. Ine Mehri, bu da men iş yerim. İş ýeriň gowmy? Wah. Men işlem gowla welin. Sen ýagdaýlaň soraýyn diýip arada ejem ogratdym welin. Nire? Vay, size? Goýsana bize hiç kimem gelenok, onda da halim soramany. O ne? Sağçı barmadym size? Sawçy? Uy, asyl sen uğratdın. Owo, saçaga maçmadyňyz. Yollaş harbollukçylar. Inniki ýanglanjak sazymyz gullukdaş ýollaşym Arslan Gurdow üçin ýanglanýar. Sağ ol Haydar dost. Kesbünden kemal tap.
At arkası kutlu bolsun. Sağ olun. Hay berekella. Çapşığa yetişýärmi? Näçe wagt gerek? Bize ýem taýyn. Ýöne näçe köp turgunlaşdyk, şonça gowy Şundan başlasak näder? Yarmyny ýarşy ýok. Ertir bilen başlay. Bu nukça gedim ettiriver. Ertirden başlawam iýmini adaldy ver. Bor ýollaşmaýar. Dağlanırım. Kakadan durma. Yatma onu. Salam, ikidin taýynlay. Hany haýdyrenkine? Maňa sarysy. Häzir geldim. Alo. Maňa kisin ýatayda. Maňa da kisin ýatayda. Yok, sana maňa kisi. Menem kisniyecek. Un men dağlanırım. Balonda näme dağlan günüm? Serpay! Serpay!
Görýän, oň gorpsuňa. Serpay bilen düşünüşmek. Äti kynraga. Näme bugun Serpaya im bermediňiz? Hey daty as taklap bolar. Ansam arada ma saatçı yelli. Kakasy oğlum çapar bilen näil gow düşünýär. Sebäbi çapar da ol. Gaýraty bolsa başga atlara da atlanyp görsünne. Ustat boljak bolsaň kejir atlarda görköz gaýratyny. Hä diýmän harby ulluga gider. O ýerde saňa heh diýende meh diýip duran çaparyň ýokdur. Kejir atlarda görköz gaýraty. Tanadın ha? Tuğulama hasam doğumlampsın. Oğudunlaşıpsın. Biz aýlawdy hemişe biledik ýadynda mı? Men bugunam ýanynda Serpay. Ýöne bugun çapy ýolasynda därler. Münwerden sen gorlar. Öňler bizim ikimize jan koýarlyk ederler. Bugun bolsa men sen jan koýarym. Watan saňa da maňa da deňdir. Bodurky menen esir atalyk harby gullugyny tamamlap gidilbäri hiç kime goloýuna getmedi. Megerem sen odal kesir atalyk bolsaň gerek. O warsa. Bugun men siz gollamaga geldim. Sag bollar. Assalamu alaikum. Asman asuda, zemini diyada, berkarar devletin, tege ýamynyň, halkynçy döwrüniň mehwan adamlary. Mehwan illeşler. Ine bu günde garaşdy, baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde uly toy, uly bayram, uly dawara. Bu günde Hanarslan haýsat çapýansyň? Ana näy Selvi, şu wagt çykdy orda artsanyň suraty. Emersizliň aljak gelle. Çapwarlaryň arasynda watan ömürnäki gulluk borjuny berjaý edip gören Ferhat Toyçy, Arahim Gurbanow, Araslan Bursyali ýerler çapwar ýigitlerden bar. Ine mehman illeşler, atlar jemlenşdiler, ýene-de asalymdan olaryň ýola çörler. Kejir atlarda görkezden gaýraty. Ine-de atlar ýol üstüler. Ýol bolsun oğlanlar, sağ edip aman gelim. Ine-de badalgadan ýany uranem mordalar, ýeýýäm atlar çekeleşdi portatlary ýemele getirip urýarlar. Elbetde munyň özi atda kuwatyň bardygyny, atlaryň diýidiniň kuwatlydygyny aýdymlyk bilen görkezýän mordalar. Görölüň ine Serpay ýetgerdenem görüllüdenem az kim ýöňe taýlanyp urady. Ine Serpaýyň diýdiniň kuwatly döwrüne, ine Serpay kimden arana açyp ardyly pellahana barha goýlap gelýär.
ine Serpay'ın dizinin kuvvatlı da görünýär. Ine Serpay kim-kimden aran açıp ardyly pellahana barha golaylap gelýär. Ine Türkmenistan Gorunluk Ministerliğinin atçılık toporunu degişte olan Serpay däsdeşlerinden Efesli ýöňe saýlanyp pellahana ilkinji bolup gelmegde başarýar. Berekella, berekella, Serpay berekella. Gözüňiz aýdyn, esger ýegdimiz Arslan Gurdov harby gullukda da özüniň diýsen ezber çapsuwardygyny, ezber aşnasygyny toýçy märeke ýene bir ýoly görkezme başardy. Berekella. Biziň häzirki söhbetleşmez Türkmenistanyň Gorunluk Ministerliginiň atçylyk toporunyň çağırşy boýunça harby gullukçysy bugünkü güne Bedew bayramyna uly ýeňişleri gazanyp gelen Hatarçy Gurdov Arslan size ilki bilen ýurdumyza uludan bellenilýän şeýle de öz gyýratyňyz, Bedew atyňyz bilen bilelikde ilkinji bolup gelmeňiz bilen tüý sürekden uklaýar. Eger mümkin bolsa, bize tomoşa edip oturan edibileşlerimize öz ýürek buýsançyňyzy beýan etip berýäňiz. Nüşün men üçin şatlyk günleriň biri, maňa Türkmen Bedewiniň milli bayramyna täwetli bayramçylyk at çapyşygyna ýeňji bolup, hormatly prezidentimiň Serpay bilen siralmak bagty meýser etdi. Elbetde şeýle derejelere ýetmekde maňa kakamyň öwütleri ýardam berdi. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Berekella oğul, senin tamada şeyledir. Yolloş etkerler. Anha, bizim üçün şatlıklı habar. Etker yolloşumar Arslan Gurdov çapışıkta yenici boldy. Ol bizim kemmämidi begendir. Sebäbi on yeňişi bizim yeňişimiz. Galyp ertede bu çapışyga taýarlanmak üçin on näýe ihlas edendigini hemmäňiz gördüňiz. Ihlasa marat diýleni. Tügelemi, kahraman arkadagly serdarymyzyň taýatyny atçylyk ösdürmek üçin ähli mümkinçilikler bar. Bu ýeňişem şol mümkinçilikleriň meýwesi. Berekella Gurdov. Tamam da ödedim. Bir yürekde bir vatan Sevä bol ýeketekdir Il üçün uryan ýürek Madan temiz ürpekdir Sığınanım kirseker Yüzü silanım günne Madama tuğ pasırdar Belin başım üstüne Yollar ansa